Salam dostlar, bugünkü videomuzda biz Bruno Mars aydımçıyımızdan When I Was Your Man aydımını dinleriz, deriniz ve tercüme ederiz kavramlarını. Onu başlayalım. Bruno Mars, When I Was Your Man. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When I Same bed, shower yatak, shower spalni, shower yatılan yer. Emma önküsüne göre ya da hazır has ulu görünür. Yani yeköz galyan üçün deyip manisini alıp bolar. Demek yani ayrılışıptırlar. Radyoda öz aydımımız emma önkü alıp yanlanan ok, mani beren ok diyen yali. Ştada ünsveren olsanız it don't diye aslında it doesn't bolmalı. Bunu ne için beydiyorlar? Bu rif mani, kafiyani doğru etme için, birbirine yakınlaştırma için bilgeçliğin edilen yanlışlıklardan biri. Devam edeceğiz. friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my Dostlarım sen vardı gürlende all it does or şeylerine fisoşta delayed yönü Türkmen şeylerine edeni hemme dadi deyiplerle edeni yekece dadi deyip aydiyat Türk dilinde de şu olarak yaptığı tek şey diyen manida tear me down o şey yine de haf yakın molamını periyodu tercüme edende rezerva etmeye ya da beni parçalayar beni böyle küçük eder. Elbette bu emosyonel manada dilemdir. Cause ne demek bu because çünkü sözünün qıytqılılan görünüşü. Yine de bu boşqalarda aydınlarda ya da gürleşilen İngiliz dilinde köp duş gelinen qıytqatma. Sen adın eşiterimde men yüreğim parçalanır, bıradırak diyen manida. Yani ünsörün men size tercüme edende sözün tercüme eden bir manisini tercüme edecek olan has koyu düşünülür yalak. heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like Bu şumatkı birinci seterimiz önkü sahipedaki sonki seterin doğamı. Men sen adın eşitemde yüreğim parçalanır deyipti ya. Onun sesi şular yalak diyen yalak yani parçalanman sesi. Yani bunu yeri dışı olarak tercüme edemde birazcık ürkünç gelip bile yani. Когда я слышу твое имя, мое сердце разрывается, и это звучит так, deyip bir ağlayanın sesi yağladı çok hoş ya. Devam edeceğiz. too young, too dumb to realize that Too young. Ne mi demek? Öğren yaş yok. Aşa demek. Aşa yaş. Bunu köplen çağlatta very bilen karıştırıyorlar. Yani neçe manisi yakınım olsa aslında bir lokan tapağıt var arasında. İkisi o köp manida beriyan olsa da very young. Öğren yaş diysek yani too young. Has hem gereğinden aşa yaş. Too dumb. Aşa sanfıya kenim. Akmaya kenim diyen manida. Yani göz yetirmeyene. To realize göz yetirmeyene, düşünmeyene. Biram to'nun ulananıda gati seresap ulanın dişimyalak gereğinden has manini berip negatif manini berip bile. Berde negatif mani beren okuyonu. Mesela diyeli sen you are too smart diysen birine o senden kategori bilir. Bu ne mi demek? Yani sen köp bilen diyen yalak ol ya da. Demet mani göz yetirmeyene. Ne mani that I should have bought you flowers. Sana güller almalı kenim. Bu should have daki vıvgıt katma have has kömekçi işlem git katması. Have has kömekçi işlik bolup gelen vaatında arkasındaki işlik işlem üçüncü haline gelmeli. Yani buy, bought. Şu bought bolup geliyor. Ne manin veriyor? Mesela şurada ayrılı ortadan I have bought. Satın aldım. Geçmişte hani geçmiş mani var ya past simple yağlak. Yani bu present perfect simple böyle. I have bought. Derde should ara giren vaatında yine geçmiş maniden veriyordu yönü I should have bought. Almalı ekenim. Ya должен был сделать это. Yani onu ne etmendir doğrudan. Bu pişmanlık manini veren bir gramatikski bir yol diyecek olur. Sana güller almalı ekenim. And held your hand. Bu olsa yine de should have
bunun dowamy. Bundan soň şuram hemmesem şuram dowamy bolup gidiyorundan aýdaýyn. Hold, held. And held your hand. Ellerini tutmaly kinim. Should have gave you all my hours. Ünferin ay gitti, yani yine düşünüp bolya. Aydı, o şadaydı. Yine de bir yanlışlık var. Gave, ne olmalı? Gave, ama given olmalı aslında. Yine de bilgeçin edilen gave, bir sanak boğulmalı. Given, iki boğum. Şunu bir boğuma düşürme için edilen yollardan biri. Devam edeceğiz. I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take Saatlarım vermeli kinim ya da boş vaktimi sana sarf etmeli kinim. When I had the chance, kada omnya bu şans, men mümkünçülüğüm bolan vakti. Berdaki men mümkünçülüğü bolan vakti hem yokordaki tetride bağlap bolya, yokordakin devam edip ya da aşağı tetrinden başa yalıtıp bolya. When I had the chance, take you to every party ya da party. Amerikalan dişarı. Yerine bir yanlışlık var. Tapanmasanız beni dönçe size beğençlik günlüğünü getirin. Take. Yani ne olmalı berdi? Yine yokordakin devamı aslında. I should have took, taken olmalı. Taken to every party değil mi? Take you to every party. Because all you wanted to do was dance. Biraz geri olarak gitti. Все, что ты хотела делать, было танцевать. Etmek isteyen yıkıcı da dans etmekti. Sen akitmeli kinim partimin mümkünçülüğün bar vakti diye. Bundan sonra okusunu dinlen. En gıdıklı yeri. you to every party 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Inni bolsa men bağlam dans edýär, emma bolin başga bir erkek bilen dans edýär. Wagtyny etmendir. Inni bolsa oň ýerine başga geçipdir. Ýermanida. Şoň meşoň pişmanlygyny bize aýdyp berýär, aýdymlygy bilen. Devam edeceğiz. My pride, my ego, my needs and my selfish ways. 'Cause My pride, my ego, my needs and my selfish ways. My pride, men namsym diýen manada terjime etse kasko bolar aslında berde men buýsunjum diýmeli, ýöne berde buýsunlara alakdat ýok. Bu näme manada hani burada da diýeli hani iki sevgili söwüşýärde soň ýaraşmany ikisen bir-birine namsy burunu ýokarda bolar, men barmaýan oň ýanyndan tämin näme ýa pride näme bolýardy? Görýärmi, bu tançtal aslında da gordost. Ya gorduy men onun ýokarda diýen manada aýdýar. My pride, my ego. Ego'nun terjimesi yok. Bu latinceden gelen bir zat. Men demek. Hani menlik. Ego şöyle değil mi? A person's sense of self-esteem, self-importance. Görüyorum. Ego. Ama men latinceden geliyor. My needs, men zerurluklarım. And my selfish ways. Yine de berdaki ego'ya alak. Menliklerim diye tamam olacak. Caused a good strong woman like you to walk out of my life. Men durmuşumdan sen yalak güçlü oğu bir ayağın gitmeyinde sebep oldu diye. Caused bu yukarıdaki cause neçe meyvesi ikisi birbirine katı tapaklılar. Caused sebep oldu. Bu geçkadıların bir sözler. Bu sözün özü. the good strong woman like you to walk out my life. Now I'll never get to clean up the mess I made. Oh, and that haunts me. Now I never get to clean up the mess I made. Olsa asla men eden dağın mess. Ne desek o olur? Беспорядок, бардак, putınçı, mesele, bulaşıklık. Hani öyümüzü dağıdıysa ondan
Soň ýygnaman goýar, şo mess bolýar, mesela saçı daramasak, olan bulanmulaşyp bolup dursa mess, hair in a mess. Hani mende ýok. W общем, also men eden bulaştıran datlarımı düzüdüp bilmeyen asla ve asla diye. And it haunts me every time I close my eyes. Ve haçanlı gözümü yumsam men gözümü mümüne gelýär diýen manida. Ýöne söz öwürsek haunt berde ýadynıza düşýär. Men görüňsiz belki berde haunted house, yani dom s привидениями manida. Haunts me every time I close my eyes. Her gözümü yumanda öňüme как призрак у меня перед глазами диан манida дисем olacak. Devam edelim. Every time I close my eyes, it all just sounds like too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Although it hurts, Although it hurts. Ne demek? Although de bolsa da manasında. Yani although it hurts, ağırsa da. Although I was tired, I did my job. Ya da tamam işimi ettim, yerine getirdim. Manada. Although yerine ne gelipler? Though gürleşlendirilek ullanılan kavatı. Even though mesela although edil ikiz dise olacak. Even though it hurts. Although it hurts. Şu orada. Mun yine de dwayurunda onlarım var. Despite, in spite of. Yani ulanışı birazcık tapağıtlı. Seydin üstvermişlerdi although'dan sonra näme geldi? Subject, ondan sonra verb. English aydılarında, Türkçe aydılarında özne fiil. Türkmençe aydılarında esi olan näme oladı? Doldurucu oladı mı ya da Türkmençe birazcık yattan çıkıptır. Bu görýän mi? Gaty gyzykly bir paradoks. Yani köplenç adam eni dilini gramatik taýdan has gowy bilmeýär, başga dilinkini has gowy bilýär. Edil şolar ýalyk zat bu inglisleriň özünde de bar, amerikalılarda da bar. Hamana olar gowy bilýär diýip pikir etdim. Aslında bizim üniversitede muallimimiz de maýdypdy, inglis bir muallimimiz bar. Şolay diýip pikir etmäň siziň inglisçäňiz olardan pestir diýip, siz prosto hani çağlykdan ulanmadyňyz üçin şolar ýalyk bolup gelipler size. Ýöne biz ene dilimizi çağlykdan bilýänimiz üçin size öz ene dilinizi çağlykdan bilişiňiz ýalyk diýip daşary ýurtlar gaýtan biziň dilimizi bizden has gowy bilýär, gramatik taýdan diýip aýdypdy. Şoňa başda haýran galdyk, soň pikirlenip görsem çyndan hem şeýle, ýani öz ene dilimizi o diýen kan gowy bilemzok, ýani gürlemek tarapyndan ýa-da düşünmek tarapyndan hiçlik mesele ýok. Dialektler bolsun belki velayetlerin taraplarının dialektler olsun yeni düşünüp bilýär, hem awelin gramatika taýdan ýadanmyzda ýalňyşlar goýup bilýär. Bu bolajak bu edi şolar ýalam siz başga dil gürlärinizi ýalňyşan diýip gorkmaň. Ýene bir kiçirak temaň arasyndan maslahat. Sebäbi olaň öldürip ýalňyşlyklar gaty köp edýär öz ene dilini gürlärinde. Despite, in spite of manysyny aýdyp gelýärdim. Although it hurts, although'dan soň ýa-da even thoug'dan soň infertden şu subject gelýär, dogry dämi? Despite ýa-da in spite of'dan soň subject gelip bilmeýär, gönü now nime object gelip bilýär. Mesela despite the weather, despite the bad weather, hani erwet howa garamazdan, howa erwet bolsa da, we went out for a picnic. Biz piknik için daşaryk çykdyk, howa gowy dälen bolsa. Yerini ýetgidip bilmeýär. Mesela despite it hurts diýsek yanlış bolýar. Elbette yine de sizi düşünürler. Näme diýjek bolýaňyzy düşünürler. Ýöne has arasy gürlesek özüm düşünýär dämi? Dewam edýär. Ağırsa da men birinji boljak aýtmana. Nämäni? That I was ýa-da aýtmaga, aýtdy dogry. That I was wrong. I'll be the first to say that I was wrong. Ağırsa da hani bu
yüreğim ağırsa da yanlışandığımı aytmana men birinci boljak. I'll be the first to say that I was wrong. Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes. Bilýärin men gaty giýjä galandyryn nämetmäge to try finanşmaga and apologize ve ötünç sormaga for my mistakes. Men ýalňyşlyklarym üçin. Emma welin thing bilmeňi isleýän I just want you to know. Ştadan soň I want to know diýen bolsa da ýuwsuz. Ştadak ýuwsuz onda men bilmeňi isleýän bolardy. I want you to know. I want you to know diýen üçin thing bilmeňi isleýän. I want him to know. I want them to know. Olaryň bilmeňi isleýän, oň bilmeňi isleýän. Ýöne I want you to know. Thing bilmeňi isleýän. Ya da mesela bunu şey diýemler. Do you want me to know? Men bilmeňmi isleýänmi? Ýalak ulanışlar var. Inferip ulanýan taýlara. want you to know. Thing bilmeňi isleýän nämäni gelýär. I hope he buys you flowers. I hope he holds your hand. Give you all his hours when he has the chance. Take you to every party, 'cause I remember how much you love to dance. Do all the Bärde näme diýär? I hope he buys you flowers. Bilmeňi isleýärin nämäni men umydymy diýär. I hope umyt edýärin o sana güller alýandyr. He buys you flowers. Umyt edýärin teňillerini tutýandyr. Give you all his hours. Ähli wagtyny berýändir. Bärde de menden öňçe inferam bolsaňyz ýene de maladet. Berekelatda give den näme bolmaly? Gives bolmaly. I hope he gives you all his hours when he has the chance. Onuň wagty, onuň mümkinçiligi bar wagty. Takes bolmaly da, dämi? Take you to every party. Partilere akdýändir seni. 'Cause I remember how much you love to dance. Çünki ýadyma düşýär, nähilikden tans etmeyi söýýänligin ýadyma düşýär. Do all the things I should have done. Yine de do derle does olmaly. I hope he does all the things I should have done. O şaýdamda я надеюсь, он делает всё, что я должен был делать. Men etmeli bolan zatlarymy edýändir diýip umyt edýärin diýip innika geçýärler o. things I should have done when I was your man. Görýänmiz, aýdymyň ady boşgün ya da aýdymyň iň sonuна geldi. When I was your man. Men sen erkegim bolan wagtymdaky etmeli zatlarymy edýändir diýip umyt edýärin diýär. Görýänmi? Do all the things I should have done when I was your man. Bu nähilek bir söýgi, hani bolýa sen menden uzakda eýäm, ýöne sen batly bolsaň bolýa. Sen batly bolsaň menen batly bolaryn diýen ýaly, hani batly bolmanda ýöne de batly bolmagyny isleýär, batsyz bolandan. Şolara bak söýgi. When I was your man. Надеюсь, он делает всё, что я должен был делать, когда я был твоим мужчиной. When I was your man. Do all the things I should have done when I was your man. Başka da nähile gören adamyňyz bar bolsa, aşakda ýadyň ýa-da teklibiňiz, soragyňyz, ýalňyş ýerlerim bar bolsa ýazyp bilersiňiz. Görüşençek, hoş sağ olun.